Assalamu alaikum Türkmenistanlar. Assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kağımrat. Şuun 26 iyun 2021 yıl. Bilişiniz ýaly, men 1 iyundan teklip berdim. Şu YouTube'un üstünden. Bu Gurbanguly Berdimuhammedow. Ýurdy näle awat ýolu bilen, awat usuly bilen krizisten çykarma. Şoň üçin 4 güni galdy. Gurbanguly 4 güni galdy oýlanş. Oýlanşmasaň ýagdalaryň sen çatak bolýar. Eziz adamlar Türkmenistanlar. Dün men çıkış etdim çüýrükler barat diýip. Çüýrükler barat diýip dünýäni, Türkmen dünýäni, Türkmen iýlimizi diýirligine çüýredip otyrdy. Türkmenistanyň içinde bir topar tiýir taýpalar bar. Ýöne gelip şu çüýrükler gelip başdan oku. Näme üçin şolary ýol berdik? Bular şu taýpa öz owasynda bawarapda hormat eden aklar. Şoň üçin bular şäherge göçüp gaýdanlar. Özlerim Gudogaýyn bolup öz arasynda bolýarlar. Sebäbi başgalar bulara gyýzam beren aklar, başgalar bulardan gyýzam alan aklar. Näme üçin? Sebäbi aňarsy çüýrükdigin bolar. Çüýrük diýen gniloy diýen. Bir topar taýpalar bar, öküzler diýsen, o daýo äpet türkmenler ýigitler öküzler diýip. Käbirler sıçmaz diýerler. O sıçmaz diýsen akuratislo bolýar da. O ýene ýerine sıçmaýar, zat etmeýär. Şu doktor ýaly akuratislo bolýar da hemmesi. Bir topar nemeler bar, galan taýpalar bar. Ýöne çüýrükler diýende şu aňarsy gniloy. Şoň üçin hem ýurdumyzy bular diýirligine çüýredip otyr. Ine çöregi seredin çöregi bir ýerine plis basylsa da bütün çöregi plis basyr. Bir zady plis bassa bütün şu zat plis basy. Bizim ýurdumyza plis basyp gidipdir. Muňa suwutname dün Murat Duşemow video goýdy Türkmenistanyň içinde. Poliklinika bar. Poliklinikaň müdiri bilen söhbetleşip geçirme. Näme esasında ukol. Birinciden men näme ünüs verdim şu taýda. Birinciden şu poliklinikaň müdiri. Adamları gelende adam hasabında görünür. Gepleşinden seredin tanalysynda. Gyýgyryp gepli. Adamlar hayvan ýaly görüp otyr. Şoň üçin o bir kaz görkez diýen näme esasında sen ukol edip otyrsyň diýende bir kaz görkez diýsen şonu görkezen aklar. Sebäbi äskeren ak adamlar. Bu nirden gelýär? Ýokursundan gelýär. Başlygyndan. O Balinsan başlygy Minzdravdan gelýär oňa. Minzdrav nirden bu zatlar görýär? Ýokursundan. Şu baş tutandan. Gurbanguly Berdimuhammedow. Şoň tohumlaryň tiýjilerinden. Men olary günäkärlep oturama müdirleri, poliklinikaň başlyklaryny, zatlaryň ministrleri. Olar zaложник, sistemaň zaложниклary. Olar wara prosto ulanyp otyrlar. Men olar wara ma prosto olar jalk. Ine müllikini etdiler. Ulandylar, türmäge uratdy. Galan ministrler her 6 aýdan ulanyp ýa 1 ýylda ulanyp türmäge urady. Olar zaложник sistema. Näme üçin şolar zaложник bolup bilýär? Olar öz lichny kачествосунdan, sebäbi olar gorkulygyndan. Eger olar şöyle daýogluk, mertligini görkese bu zatlary ýol bermezdiler. Şoň üçin men jalka diýip otyryn, zaложник. Ine dün söhbetleşip görkezip otyr. Aýdy näme esasında siz ukol edip otyrsyňız? Görkeziň противопоказаниясы var, противопоказания zatlar. Siz gerek bolsa gidin de glavvrachmy şoň başlykdan alyň şo taý. Näme üçin? O gitmeli. Murat Duşemow taý. Sen poliklinika girin ýerinde uşu daska объявление bolmaly sizde. Bildiriş doskasy. Şo taýda hemmesini goýmalysyňız. Kanun esasında. Ýöne Türkmenistanda kanun ýok. Kanun gur halk üçin wa. Halk etmek üçin şu halk kanunda saklar ýaly. Ýöne başlyklary
O Berdimuhamed'in tohumuna kanun yok. Şunu aytjak bolýar. Şu kanun ýokdugyny olar üçin prostoy adamı kanun vardygyny yeni düşem çıkarı ayda görkezi. Olar şu заведующий отделениesi şu müdür poliklinika müdiri on arzayı yazıya yok yerden bunu alıp gidip kaziyette kaziyet karar çıkarıyor. Cerime koymalı. 100 manat. O kaziyete vardı. Advokat sorudu gerek derdiydi böyle. Yöne kazin özü oturup otaydı kanunu bozuya da Murat Düşem aytmadık zatına yazdı divaydı. Yine şu yerde yine insan go'runun adamlar yine Türkmenski inisiativa по правам человека diye o Tuğbatulinler kim var o? Garry Kerizov var. Правозащитник olsa. Yakında Женева gidip tura ayalı. Şu taydı. Sorup kaldırıp vermek için. Neme var? Tecül var Bigmedov. Türkmenski Helsinki fond. O zaman Matip var. Alo, siz nerede şu taydı? Seyredin ha bu zatları. Görüňüz ine size soğutnama diýeri internete koyup otyr. Düşem. Türkmenistanlyň raýatlaryny bozlayan ýagdaýlar. Sizden bir reaksiýa çyksa da endi. Men size öň aýdyp geçdim. Siz haçan Türkmenistany Ýewroparlamentde, siz Ýewropada hemmäňiz ýaşaýňyz. Ýewroparlamentörleriň söhbetleşip geçirip sanksiýa goýarsyňyz. Gazaklar etdi sizden şu Gazakça bolup bilmeňizmi? Ýoksa Gazakstanyň ýurdun ýagdaý Türkmenistan bilen deňetseň 100 etse gowy. Indi Türkmenistanlylar görüp otyrsyňyz. Bulardan taşa ýurtda derek ýok. Çykmaýysat bulardan. Hereket çykmaýar. Ýöne siz ýuwaş otursaňyz, sizin üstüňizden, sizin kelläňiz üstünden şänik çakarlar. Çıkıp bolýan eken aýa, düşem çykda. Türkmenistan. Çıkıp bolýan eken. Arkaýyn sohbetleşip geçirýän. Videoda YouTube'da. Görüp otyrsyňyz. Ýanäme gorkyňyz barmy? Edip bolýar. Etmeseňiz gara siz düşünün. Siz her şu düşen fiyat çıkmasaňyz, öz hak hukuklaryňyzy goramasaňyz, size hiç kim kömek etmeýär. Daşa ýurdu seyredin ha. Yaşmak giyip oturýarlar. Zoom'a çykanda yaşmagyny giyip oturýarlar. Başlan yaşmak diýen düşünmeýändirsiň. O neme maskalaryny giyip. Bira açky giyip o человек невидимка ýalýar. Özüme mutunup gidýän onu görende. Siz hemmäňiz Türkmenistanlylar. Men size aýdyp otyryn. Daşa ýurtdan garaşmak, biri kömek ederdi. Kuda развитые страны смотрят, Америка, куда мировая общественность смотрит, o zatları ýatdan çıkarın. Sizin problemaňyz sizin problema. Türkmenistan'ın şahsy problemasy. Türkmenistan, Türkmen halkyň, Türkmenistanlylaryň şahsy problemi. Siz öz eliňiz bilen şu zatlary çözmeli. Eger siz çözmeseňiz, sizin kelläňizde şän çykýar diýip men bir geze aýtdym. Ýöne şoň suwutnama şu poliklinika pahot bolda düşem. Murat düşem poliklinika bardy. Şo taýda poliklinikaň müdiri nädip gepleşýär size? Hemmesi şöýdip gepleşer size. O soň norma bolýar. Ey sen dik gepleýänler norma bolýar. Хотя это, şo ey sen diýen men pikirimçe iň самое большое оскорбление для человека. Эй, sen dik gepes. Sebäp uj öňünden görkezýär неуважение adam. Yani şu taýda siz aýdýaňyz Türkmenistanyň içinde ağzını doldurup aýdy, gurbanly. Döwlet halk üçin diýipdir. Ýöne şu taýda men näli gynansam aýtmaly. Kanun halk üçin. Berdimuhamedowler başlyklary kanun yok. Manam Murat Düşem sizi hemmäňizi görkezdi. Sağ olun Türkmenistanlylar. Erti men yetişsem canlı yayın yapacak. Yetişsem
live stream. Yetişmesen başlarsınız. Sağ olun.